Lewapdaky mejbury pagta ýygymy bir okuwçynyň özüne atmagyna getirdi. Azatlyk radiosynyň yerli seçmeleriniň habar bermegine görä, mejbury pagta ýygymy Lewap welaýatyna bir okuwçynyň öz janyna kast etmegine sebäp bolupdyr. Sayat Etramynyň Lewap Daýhan birleşiginiň 6-njy orta mektebiniň 6-njy klasyny okuyan Täze Sulu owasynyň ýaşaýjysy 12 ýaşyndaky Ilhamow Behram pagta ýygym zorlugyna çydaman 16-njy sentýabrda özüne atypdyr. Owadaşlarynyň anonim ýagdaýda gurrun bermegine görä, owul oň ejesi Türkiýe eklenç gözlegine gidipdir. Oglanyň ruhy ýagdaýyna yaramaz täsir etiripdir. Munyň üstesine kakasam 13-nji sentýabrda oglanjygy mamasy bilen babasynyň ýanyna goýup Istanbula işlemäge gidipdir. Soňky wagtlarda pul gerek bolsa pagta gidin. O nedin, mu nedin diýip çaga ýygyderli ýagdaýda basyş edilipdir. En atasyndan aýrylygyň üstesine pagta ýygym üçin edilýän güýçli basyşlar ol okuwçyny janyna ýerdipdir. Wakanyň bolan güni okuwçy oglanjyk Günartan babasy bilen mamasynyň ýanyndan atasynyň bolýan ýerine gidipdir. Ol ýerde oturup garpyz bilen el ýaly çörek ýepdirler. Ondan soň ol aýak ýoluna diýip aýak uja gidip şol ýerde hem öz janyna kas edipdir. Aradan 20-25 minut geçenden soň atasy onu çağırsa sösün çykmandyr. Barhany aňy gör, hajatkana ýykyldymy näme jogap berenok diýip insiniň oň ýyzynyň uradypdyr. Inisi baryp görse agasy bir eýem mal tamdan özüni atan ekeni. Azatlyk radiosy merhumyň owadaşy İstanbulda ýaşaýan aktivist Rozbay bilen söhbetleşik geçirdi. Onuň aýtmagyna görä, täze okuw ýylynyň başlamagy bilen duçar bolunan ýeter ýetmezçilik ene atanyň mehrinden mahrum çağalaryň ruhy ýagdaýyny sarstyrypdyr. Mektepde äti ýaşdan gönümel aýdylmaýanam bolsa, ene atalara edilýän basyşlar bilen okuwçylaryň mejbury ýagdaýda pagta ýygymyna gatnaşmagy ýoly goýulypdyr. Çağalaryň mektepde köpçülikden çäreleri mejbur gatnaşdyrylýany mektep özü şaýat. Emma şu zatlary özü duran diýen ýok. Şolaryň psihologiýasyna da göz kulak bolan ýok. Gündüz okuwasa giýje paktana şolar ýalda. Ýöne gynansaňam mektepde ýa-da arçynlykda mejbury dähmete çekilýän çağalaryň ýagdaýyna alady edýän ýok ýaly. Özüne atan çağagyň kakasy bir näçe günden Istanbuldan ýyna dolanmakçy diýip Rozbay sözleriniň üstüni şeýle ýetirýär. Soňky döwürde şu mektebiň direktorlary, mektep orunbasarlary çağalary bilen bagly hiç bir aladaly işler alyp baran. Lewap Daýhan birleşiginiň 6-njy orta mektebinde hemişe okuwçylar pagta ýygymy, ýollary we köçeleri arasalamak, ýüpek gurçuk döwürine her gün yaprak getirmek ýaly mejbury dähmete çekilýär. Edil häzirki pursatda hem ol ýerde çağalaryň pagta meýdanlaryna mejbury ýagdaýda işledilýändigini görse bolýar. Okuwçylar ýylyň-ýylyna mejbur ýagdaýda sürýärler. Edil şu gece gündizde Daýhan birleşiginiň ähli kärinde toparlanan ýerinde mektep okuwçylar häzirem şol pagta meýdanlarynda atyzlaryň içinde aýlanyp ýörler çağajyklar. Diýip aktivist Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Ýatlasak halkara hukuk toparlary Gurbanuly Berdimuhammedowyň New Yorka edýän saparyna gawatlap Türkmenistanyň pagta meýdanlaryna mejbury dähmetiň ulanylmagyna garşy 1-nji oktýabrda protest çäresini geçirmegi meýilleşdirýär. Sözü jemlesek, ähli synançyga garamazdan mejbury dähmete çydaman özüni atan okuwçy barada degişli resmiýlerin garaýşyny öwrenmek Azatlyk radiosyna başartmady.